Alo. Alo. Kondas. Anladım. Oğlan. Emedaz. Şu halayan gyzym sizin ýanyňyzda ýaşaýar bolan habar geldi çyndanam. Gelin bolmaý dostum çykdymy? O da fayda. Dünýäwelliňe.com Söýgüli portal. 3 ýylyň geçdi sensiz. Men gülüm, söýgüden öllüm men. Dir sen gömdüm, men seni söýdüm. Sen özgäni söýdüm. Maňa göwnüm yetmedi, üstümden güllüň. Ağlatmayadım seni, okşamany düzmeyadım. Sen bolsan mendeken başka birini gözleyadım. Kimsin yadım howa göz ýaşlarymy gizleyadım. Ýekece sen bilen bagытly bolmak men isleyadım. Döwdüň arzulymy, kul etdiň-de ömrümi. Diýdiler dostjan, şu gün şo gyzyň toý güni. Ağladım, gargamadım, bagытly bol söýgülim. Başardyň ağladyp gitmegi, başarmadyň gelmegi. Inni bollum sen, yan yollaşdy bir genneje. Geçen günleri ýatlap, ağlayan hergice. Hecem kakamad yanımda, başka zadym ýokdy. Baran oglanyň owadan öýli, maşiny hemem pulli. Ağladım, her gün men ağladım. Garip gelim, garip giderim. Ağladım, her gün men ağladım. Garip gelim, garip giderim. Ulugaz bıçam, inni seni kudur saçlanma, başka bulan oynamalymy? Çyndanam gelin bolaýdyňmy? Kim salaýyn men ýüregimni? Sen söýüşüm ýaly hiç kim söýüp bilemoga. Öňüm her gün gözüm ýaşly. Düşünýärmi? Her gün gözüm ýaşly. Bagşla meni. Meni unutjak seni. Unutjak seni. Ananamok, söýen gyzymyň gelin bolanyna. Can etdim goňşusyny, ýagny öz dostumy. Diýdi dostjan gatygörme çykdy gyz durmuşa. Edil şo pursat durmuşa hiç höwes galmady. Üstümden güllürdim ýyllary men sen üçin. Taşlany hiç durmuşa çykdyňla sen aýt näme üçin? Kim sen ýeriňi tutar ýürekde aýtdy wepa. Ýene ağlayan ağlatmaýda meni jan Allah. Geçer aýlar ýyllar bolarsyň senem eje. Ömümden çıksam nädip yüzüme seretjek. 10 ýyl geçdi seni görün wagtym ağlaryn. Garyplygym üçin gitdiňmi menden sen ey zalim. Bagtyň bolsun diňe gülüpçik gezgin ýarym. Aýdymyň gutoran soň ýene-de ağlaryn. Seni o dünýä bu dünýä hiç gaçan unutmaryn. Ýöne puçully garypça eden arzu umytlarym. Ağladım, her gün men ağladım. Garip gelim, garip giderim. Ağladım.